Täjikistanda ýaşaýan türkmenler ýollaryň ýapykdygy sebäpli ýakynlaryny görmek üçin Türkmenistana gidip bilmeýändiklerine gynanýarlar. Täjikistanyň Dusty etrawynyň merkezi keselhanasynda çağı lukmany bolup işleýän Abdul Aziz Annakulowyň 2 erkek we 1 aýal dogany 1990-njy ýyllaryň raýat urşy döwründe Türkmenistana göçdi. Du akay yak hoharım Türkmenistan'da. Ay oylayım o. Hayin zindagi yaka. Hamı vaat amkhili şud bisyoron raftan. Bisyoron gaşta olmadan bad. Amince de bu kor faaliyet kardistoda. Çi olmadan hazır raho mahkam hay sebebi malum ahir koronavirüs Covid-19 khati. Tak rah huy bud. Raftamat asan bud. Rafta me olmadım. Bahar Hiziva Täjikistanyň mektebinde işleýän türkmen muallim. Ol Türkmenistany problemalary we adam hukuklarynyň bozulmagyna garamazdan ýygyderli öwgüli habarlary görkezýän döwlet telewizionysynyň gepleşiklerinde görýär. Heştavor bisyor dorem Türkmenistanda. Wagty nawady yakymda küçüde raft da bisyor heştavoram onja da zindagi mekna. Telefonda, internetde me binem. Darbora koronavirus gapna me zanawno. Yakun gappi Çinamega koronavirus gufta. Qıyıdlara, kelinlere, şular ýaly türkmen giyimlerini taýýarlap berýän. Özleriniň islegine göre ne bu gelinlerin köýnekleri bular. Merjen üçin türkmenleriň milli köýnegini tikmek gadan çetmegiň usuly bolup durýar. Ol özleriniň milli däpdesurlaryny we el hünärlerini gowrap saklamak bilen bu meselede öz diasporasyna kömek edýär. Koronavirus karantin döwründe de biz üýde çagalam gyýlarym bilen şular ýaly köýlekler tikip keşde taýýarlap, şol öz gyýlanma keşde tikmege öwredip üýde oturdyk. Üýde mana köýnek taýýarladyk. Täjikistanda dowlan we Täjikistanda türkmeni durmuşa çykan Merjen öz garyndaşlary bilen aragatnaşyk saklaýar. Men gepleşemde soraýan ýok diýerler. O ýaňada Türkmenistanda ol kesel ýok diýer. Täjikistanyň gün ortasynda ýaşaýan türkmenleriň uly jemgyýeti owa hojalygy we bawançylyk bilen meşhurlanýar. Dusty etrawynyň Gahrman owasynyň ýaşaýjysy Haýtgulynyň nar bagy bar. İmsal hasil Hudaýa şükür nasip. Har sargektar 50-60 tenteri şüt. Anororama zahira mekenem kamtar dertar mefurşem. Türkmenler koronavirusun ýaýramagynyň arasynda hasyl ýygnamak üçin ekin meýdanlarynda işlendiklerini aýdýarlar. Bir näçe adam keselledi, olardan biri öldi. Olar derur bolan ähli ähtiýaçlyk çärelerini berjaý edýärler. Dawry koronavirus mu ýagonça beruna bolmady. Fakat ama hojaydy damira olmady, korkardym. Hona meratdym, bolmadym, tamam. Takminan 300 ýyl odal bu ýerde mesken tutandy aýdylýan Dusty sewitindäki türkmen jemgyýeti öz dilini we medeniýetini gowrap saklap gelýär. Yerli häkimetler türkmen jemgyýetini 10 000-dan gowrak adamyň emele getirýändigini we olaryň wekilleriniň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli uğurlarynda işleýändigini aýdýarlar.